Halipa sizin bir Yunus Amanov diýip bara bir siz gowurýan şagirdiniz we bir salamlaşaýana. Yunuscan salam. Benim telefonu. Gowum ýagdaýlaryňyz? Gowum ýagdaýlarymyz özümizden gowum. Ýaxşy gowum hemmäňiz öýlerim. Allah şükür alhamdulillah gowum şagalarymyz. Daý şükür. Sagamança işläp gedip ýörmüň? Hay Allah ýuwaş halyk bolan. Benim salam aýtýar minnetdardyryn senden. Allah bir görüşmek nasip bolsa diýdarlaşdyk. Nesip bolsa. Ýa-ni gaýdymdan halyk bolan. Minnetdardyr, minnetdar. Canımız sağ olsun Allah'ım. Sağ olun. Sağ ol. Sizin kim anlacan? Benim gowurýan. Gıýjagadyma maramı tama ejet ýasyň diýe. O zadyňa komentar ýazýar diýe gıýjagadyma belläpdir seni. Allah. Sizete sağ olun. Sağ olun sizete. Allah. Şeýle bolsun janyň sağ bolsun. Sağ olun. Köp tanrı ýokasyn. Bolýa sağ olun. Allah.